Ana, araba çıkıyor mübarek. Himayetkar Avreyli Fitness Klubu. Selamun aleyküm. Ne mi kılmaz? Bir daha bağlara yırtık 20 lira düş daha da almalı. Böyle. Yorum. Smaşı mı? Ağır yuklandı da var ha, akuratın dörtlüklü. Bollu ama arkayım mı? Ne diyen yerden? Anam, nesi versin? Sağ ol, sarıyal kapı. Sarıyal kapı. Sağ olun. Murat geldin mi? Geldim. Oturuyorsun sağa mı? Hava, produkt aldın mı ya? Hava çörek aldım. Kiyasır aldım, hıyar aldım, soğan aldım. Oğurksun. Sen İra'yı? Böyle çağılır öyle mi? Hava, oturanırlar. Ne sen çayına teredeyin hani? Böyle. Murat. Çay demledin gel. Ha, gel oğlum. Hani ecele çayım diyeyim laftır. Gelin. Gel oğlum. Ya Allah. Neyse füyücü nereye? Al oğlum. Sana ak füyücü. Sana bu füyücü. Ne kadar da tayin değil mi? Yok kadar bir şey. Bana ne olacağım? Ne kadar tayin edeceğim oyuna verin böyle mi? Öyle kaka. Cerenli yani. Sağ ol Murat. Neye mi alacak kotak? Çağlarda eşiğe mark vermeli. Olmaz seni işe salsam ne aylak bu? Sana benim fikirlenip durdum. Ona ayda inip durdum. Ne şoğun ver. Sana da tahtel. Çağalarım gününe burada diyecek geçecek. Doğraydı. Onu ben ertesi oğlanlar göreyim. Hani iş tapar sana. Sen bir işe yerleştireyim. Ana kalanlardan nesibedir. Böyle. Dostlar, övey kaka urmaydı. Filmin birinci partını şunu koydum. İkinci partını olsa gün geçip görüp bilýäňiz. Şu silkada aşağıda silkasını yapıp geçtim. Şoňa basýaňyz, içine basyp girýäňiz. Ene şu kanal bolýar. Şu kanala girip agda bolun ikinci partını dowamyny şonda görün. Goşulmagy unutmaň, videoga urma geren bolsa paylaşın, repost edin, like basın. Janyňyz sag bolsun, maşgalaňyz abada almasyn. Sag bolun. Ecevit böyle kakımdasa canım düşüneyim bana da. Men senin geleceğin için fikir etken canım ağlamaydı. Himayetkar Owad Pro Music. Nesip bolsa kakan aylık alsa sizin her ýerinize bir gowy kaynak alyp berjek. Ondan size tort alyp berjek. Nesip bolsa iş bolmam. Aha. Oturuyorsun. Oğulcuklam. Ara gözlem. Akıl oğullam. Qawmy geldin mi? Geldi. Oğulma ağırmadı. Barbar. İşler oturuyorsun. Hava qawmy. Bak oyuna verin. Gördün oğlum. Hava Murat. İş bolmady mı? İş diyen mi daha bolmadı öyle. Oğlunun ne yaşadığını yuttum. Kavar eder miydi? Yani Doğran'ı dik göreyim mi? Doğran'ın dost olduğunu Çiğitinin bir firması var deydi. Şu firmasını da bir işgal verip olsa haştet deyin Çiğitini. Onu da dik görür. Hava han dik görene. Menne çağalara gownluk bermemi atadım. Yani her gün
Köşe çıkanlarynamy diýerler, eçe maňa planlar alyp beräý, onu alyp beräý, bunu alyp beräý. Sen aýlaň ýetenek bize. Murat. Kimsin ýandylar? Hey, menim görýäňa. 2 günden bir gün garaguldur ya. Tamam badarda araba sürüyor. Şu kazanıp getiriyor yani. Hiç sarda yetten o. Sağlık tigir süreyim ya. Hani senin işlek başlatan netip boğda kovala. Hani işlenget onun çay var ver. Böyle. Öwey kaka urmayda. Doğrulukkan görüm. Like, repost, şu videonu paylaşın. Şu kanala iyiliğini koyyanlar. Şu bolyan wakalar iksan çağın durmuşunda geçip gidiyor. Hakikatten bolan waka elbet zatlar görýär, ağlaýar diýip durma. Durmuşda adam şuraya güne düşmesin diýip şu videonu düşürýändir. Eren. Himayetkar, ıgtybarly emlek. Eren. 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 Ceren. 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 Ha, Murat. Ceren. Men sana gowy habarym bar. Vay, näme habar? Näme habar bol? Dost olunma jaň etdim. Jigitiniň ýanyna iş bar eken. Seňem aýtdym, ýokary bilim bar. Kompýuterden başlyk ýadydy. Gowduny. Ceren. Bilýän men şu wagt näli begenýän. Ýadyňa düşýärmi? 2 ýyllap söýüşip sen alyp toý eden günim. Şonu da şular ýaly begendim. Şeýle de begenýän. Ceren. Ýör men seni Aşgabatda gideýin. İş ýerimden dost oglumyň ýanyna tanışdyraýyn. Ýör. Ha, berde kireňe döwran. Bardım. Ana iyi berde kireňe. Eş döwran mana gowaňa ýör hala. Ha, gele ho. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Bolya bana sağ ol. Salam aleyküm. Ha, salam aleyküm. Mümkün mü? Ha, o mümkün değil abi. Gel abi. Tamam. Ha, o da. Şu işler böyle tamam. Cigim duyduran duran. Ha, şu an yani kuruluş koydu basit. Şu cigim diyen oğlandan. Ha, şu kerhanın olmasa mı? Gelinimiz var da. Ha, bolu gelin geçin doğun. Geç onda geçer. Geçin oturun. Ben onda da şundan karışacağım. Ha, o da var. Başına başına. Aha, döwran ne ettin? Murat. Bu ne? Şu an içinde kuruluş oturuyor. Nesip olsa işin biter sen kanıgasın mı? Yönümen bir yere barmalı oldun mu? Sen bir yerde karışar. Ne bilgiler Bolya. Sağ ol dost. Bolya. Sana yakın canım sağ olsun. Bile yalkasın. Sağ ol. Bolya onu men garaş berjek berdi. Näme kär edýändiňiz o? Kompýuterden başym çykýar. Diýmek maňa ýere işler ekeniňizde. Onda siz erti emme resmi namalaryňyzy getirin. Ertiden işe başladym. Sağ bolun, taňa ýalkasyn. Bolýanmy? Gidiberin hakda. Sagamaça işeme gürleşdik. Bolya aradiydi. İş yerine gowken gelip gördüm. Döwran canım ýaşy ödün morsun. Koluma jikden bir firma başladyk. Ha. Bunu bari iş sana bagly. Nesip bolsa. Katlar işler vermeli o aklıdan katlar. Öwey kaka urmayda. Part 4'ü aşağıdaki silkada koyan. Şu kanala koyan. Hemen koşulun, like, repost edin. O kanala girip part 4 görüp bilýän. Janyň sağ bolsun, maşgalaryň awadan bolsun. Sağ ol. Gece Tamam. pelman yanında oturdu tigir vardı. Mağda tigir açtıraydı. Himayetkar, ıgtybarly emlek. Oğlum, nesip bolsa tigremeler. Nesip bolsa gowy ýerlerde de ýaşar. Ýöne azajyk sabr et oğlum. Hemme de gowy bolup gider. Bolýaýdy. Kakam gowy işleýär. Onun için oğlum kentimden hiç kimin ýanyna. Doğruca. Hala mümkünmü? Ha, gelin. Resmi namalarımı getirdim. Diýmek adyny jadanmy? Sağ ol. Oğlan adyny bar eken. Böyle sağ ol. Zeren, eň işlemer ýerin dikmeň maňlaýynda. Galan işleren ödüm uğradan. Bolýar.
Bolýar. Zaten korkuda ayrılma tabi. Ýok. Aşağıdan ya. Şimdi şu hatları al doğru ve doğru yer ya. Kompütere geçir ya. Şulan hemmetini yerine getirirsen. Kalan işlerin var bu arada. Bolýan canım. Var. Öwey kaka urmayda, yani durmuşdan bolýan wakalar esasına düşürýän filmmi elbetde ýaş şatynjylar aýrylyşyp çağalar izýet çekýär. Şo baradadyr kino umumman mazmuny. Näme üçin entek öwey kakany görkeden odan çağa diýensiň dol başynyň aýagyna şeňde tomaşa edin. Şeýle-de 2000 manat toy hyzmatyny hödürleýär, 2000 manat içinde DJ alyp barjy toy kolonkazy Aşgabat şäherine äkidik getirme hyzmatymy da moğutçu toýumdan şahatlyk şokuny soğuk berýär. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 863 87 87 0. Janyňyz sag bolsun. Salamat. Salamlar. Kerhanana täze işler geldi. Häzir ýanyny urutýan urup turýar. Bolýar. Himayetkar ygtybarly emlak. Salamatlyk. Salamca. Kelleňim tamam. Hawa başlyk. Bana mı çıkarırsa? Ama şu tane işler geldi de öyle unutup koyardım da. Zeren, geçen oturan her fulağa gelir, yemme adı uğradı. Bolýar başlyk. Hawa başlyk. Fulağa geldi mi? Tanışın, tabi işgalimi Zeren. Zeren, tanışır, işgalimi fulağa. Hala. Ben razı geçtim. Bolýar başlyk. Arkaýnalaryň bize ödümi tanışar. Hala, salam. Gowmy joram. Hawa, gowmy özüňiz. Hawa, hatayla. Hawa, adyň Jerenmidi? Hawa, Jeren. Vay tuğuleme, odan gözleriňe bar eken. Sağ olun. Men bir kirpik takýan joramma, seret men kirpiklemme? Odan eken. Edil şunu ýalat, odan kirpik taktyralmy saňa da? Ay ýokla. Maňa gerek gele kirpik owada men kirpigim ullakan diýerler. Agy, odan gözleriňe odan ýelen ýalak bolup şeýle bolmasana joram. Ýok. Odan bolup giderler, şu jagaş ýerde men salonçy joram bar. Leyla dip, gatygy öktü dakýada kirpigi. Ýok, ýörsen odança dip, edil men gözlerim ýaly odan bolup duraýsyn da. Ýok, men ýörleşim halama o kirpik goýdursam gerek. Agy, bolýar agy, borla ýör daktyraý ýallagy. Pulun zadyny özüm törejek, ýör joram. Odan gözleriň bar da, sen ýör joram daktyral kirpik. Başlyga da özüm aýtjak gelýärsiň. Ýör joram kirpik daktyral saňa. Ay, bolýar. Ay joram, şeýle bir odan bolluňna, göräýde sen şeýle odan gözleriň bar da. Tonýan, men ýaman erim. Ýok, agy şeýle odan bolluň, ýör görkedeýinden aýlada serettäler. Tonýanna, gelişdimi? Gülýal göräýde joram. Kaka, Oğlum, icim oynanokma? Oğlum, ejen işte. Häzir gelir, gelmeli wagty bolup geçdi. Habarlaşaýyn diýsem ýanyna telefonum ýok. Ertir nesip bolsa ejene telefonum alyp berer. Sen ýat oğlum, ana doganyňam ýatyp galy. Senem ýat gojajymda. Bolýar kaka. Sana döner, akıllı oğlum. Part 6'ni aşağı kanalaki silkada görüp bilýäňiz. Sağ olun.